Türkmenistanyň häkimetleri koronawirusyň ýurtda çalt ýaýramagyna has bir çäklendirmeleri girizmek we yerli resmileri jogapkärçiligi çekmek bilen jogap berýärler. Şol bir wagtyň özünde görülip eşidilmedik hastalyk we ölüm derejesiniň fonunda ýurduň ýolbaşçylary ýurtda bolup geçýän ýagdaýlary henüýdem resmi taýdan ikrar etmeýärler. 27 awgustda Liwapdaky Sewit sanitariýa gözegçilik gullugynyň baş lukmany tutsak edildi. Ol derňe üçin Aşgabat şäherine uğradyldy. Bu arada Azatlygyň çeşmeleri gizlinlik şertlerinde 3 sentýabrda habar berdiler. Azatlyk radiosy tutsak edilen resminiň adyny mälim etmekden saklanýar. Liwabyň sanitariýa we epidemiologika gözegçilik gullugynyň baş lukmanynyň tutsak edilmeginiň resmi sebäbini anyklamak mümkin däl. Resmiler bu ýagdaýa açyk-saň düşündürüş bermeýärler. Bu aralykda adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürlen ygtybarly çeşmelere görä onuň tutsak edilmeginiň sebäplerinden biri korrupsiýa bilen bagly diýilip hataplanylýar. Bu işgär paýtagtyň universitetlerine okumaga giden talyplar üçin zerur resmi namalary taýýarlap bermek üçin para almakda guman edilýär. Şu ýyl koronavirus çäklendirmeleri sebäpli paýtagtyň universitetlerine synaglar sebetlerde geçirildi. Okuwa kabul edilen ýaşlar paýtagtda okumaga gitmelidi. Soň koronavirusyň ýaýramagy bilen baglanşykly çäklendirmeler güýçlendirildi we okuwçylaryň aglaby we köplügi ýygyna uğradyldy. Okuwlar bölükleýin online düzgünne geçirildi. Liwapda Raçaçylyk idarasynyň resmiýetiniň tutsak edilmegi vilayetde koronavirusyň çalt ýaýramagy bilen baglanşykly ýagdaýa gawat geldi. Soňky hepdelerde Azatlygyň habarçylary we Sewitdäki çeşmeleri bu keseliň görülip eşidilmedik ýaýranlygyny, ölüm derejesiniň ýokarydygyny we yerli ilatyň aglaby köplügi üçin lukmançylyk hyzmatlarynyň el ýeterli däldigini habar berdiler. Liwapdaky başga bir çeşmäniň sözlerine görä yerli sanitariýa we epidemiologika gözegçilik gullugynyň ýolbaşçysynyň tutsak edilmegi Sewitde koronavirusyň ýaýramagy bilen gönüden göni baglanşyklydyr. Covid-19-yň ýaýramagy we Liwapda ölüm derejesiniň ýokary bolmagy Sewitiň san epidemiologika ýagdaýyna gözegçilik gullugynyň başlygynyň tutsak edilmeginiň sebäplerinden biridir. Ol koronavirusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin zerur çäreleri görmänligi üçin jogapkär hasaplanýar diýip Azatlyga sanitariýa we epidemiologiýa gullugynyň bir işgäri aýtdy. Şol bir wagtyň özünde de bir hepdäniň içinde Türkmenawatda we tutuş Liwap vilayetinde berk çäklendirmeler gerizilipdi. Sowdan okatlarynyň hyzmat kärhanalarynyň mesçitleriň hemmesi diýen ýaly ýapylypdy. Azatlygyň habarçylary açyk galan sanlyja obyektleriň biri bolan Gök Bazaryň hem 2 sentýabrda ýapylandygyny habar berdiler. Sewitde etraplardan administrativ merkeze barýan ýollar we ilatly punktlar ýene karantina ýapyldy. Polisiýa gözegçiligi güýçlendirildi. Hotosan da Farapdan Türkmenawat şäherine barmak üçin 72 sagatdan köp bolmadyk wagt ozal geçirilen koronavirus testi talap edilýär. Azatlygyň çeşmeleri Liwabyň sanitariýa gözegçilik gullugynyň baş lukmanynyň tutsak edilmeginiň ýeketäk ýagdaý däldigini, yerli sanitariýa gözegçilik gulluklarının wekilleriniň tutsak edilmeginiň beýleki vilayetlerde de bolandygyny öňe sürýärler. Azatlyk radiosy tutsak edilmeler bilen bagly beýleki wakalary entek tasdiklap bilmedi. Häzirki wagtda marada ölüm derejesi ýokary bolup çağalar baglary we mektepler ýapylýar. Habarçylarymyzyň sözlerine görä çağalar baglary we mektepler 1 oktyabr üçin karantina alındy. 2 sentýabrda Aşgabatdaky habarçymyz paýtagtyň mekteplerindäki başlangyç sınıf okuwçylaryna da okuwyň 1 oktyabr üçin togtadyljakdygynyň oglan edilendigini aýdypdy. Maradaky habarçylarymyzyň biri Mary vilayetindaky bilim edarasynyň buýrugy bilen yerli mektepleriň 6 oktyabr üçin ýapyk bolmagynyň çak edilýändigini aýdýar. Maradaky bakçalar çağalary kabul etmeýär. Şol wagtyň özünde de enatalaryň köpüsi çağalaryny bakçalara we mekteplere özleri de iýermeýär. Karantin çäklendirmeleri ilatyň ähli gatlaklaryna täsir etdi. Döwlet edaralarynda işgärlere täze talaplar barada duýduruş berildi. Hotosan da olara üýtmelerden hem mehmançylyklardan saklanmak maslahat berildi. Marada güýçlendirilen gözegçilik maska giýmek talaplarynyň ýerine ýetirilmegine degişli boldy. Bu talaba boyun bolmadyklary tutmak üçin polisiýa işgärleri ýürüýte ulaglarda şäher aýlanýarlar. Köçe gözegçiligine şäher mektepleriniň mugallimleri hem gatnaşdyrylýar. Nowatçylyk gece gündüziň dowamında ýerine ýetirilýär. Mugallimler her 4 sagatdan çalışyp nowat çekýär. Maska dakynmak düzgünleri bozýanlar tutulan halatynda olar öz hatabyna koronavirus testine iýerilýär we 300 manatlyk jerime salynýar. Türkmenistan henüýdem koronavirusyň ýaýramagyny ikrar etmeýär. Mundan başga da ýurtda
ölüm derejesiniň ýokary bolmagy, öz ilaty üçin dermanlaryň we sanjymlaryň yetmezçiligi şertlerinde häkimetler hem mätäç ýurtlara hem de ykdysady we epidemiologiki ýagdaýy taýdan has gadalym Türkiýe ýaly ýurtlara ynsanperwer kömegini berýärler. 1-nji sentýabrda Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy Türkmenistanyň Owganystana lukmançylyk kömegini bermek maksady bilen derman hem medisina etbaplaryny ynsanperwer kömegi hökmünde iýerenligini habar berdi. Owganystana berilen kömek Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň buyrugy esasında amala aşyryldy.